Türkmenistandaky Rus ilçisi Orsiýetiň Türkmenistan bilen wizany ýatyrmagy taýýardygyny ma'lum etdi. Bu meselede Türkmenistanyň pozisiýasy entek belli däl. Resmi Aşgabat Orsiýetiň ilçisiniň beýanaty barada entek düşündürüş bermedi. Bu aralykda bu tema eýem türkmen jemgyýetinde giňden ara alynıp maslahatlaşylýar. Orsiýet Türkmenistan isleg bildirse wizasyz rejime geçmäge taýýar. Bu barada 20 aprelde Orsiýetiň TASS habar agentligi Orsiýetiň Aşgabatdaky ilçisi Aleksandr Blahina salgylanyp habar berdi. Wiza rejimi tiýahatçylyk we şoňa meňdeş meseleleri Türkmenistanyň taýýarlygyna görä liberallaşdyrmagy taýýardyrys. Nykta maksatlaryny biz Türkmenistanyň boýuna hiç bir zat atmaýarys. Bu gatnaşyklary düzgünleşdirmek onuň öz ihtiýarlyk hukugy. Biz onuň kararyna hormat goýarys. Türkmen tarapy nähili karar kabul etse, biz wiza düzgünniň liberallaşdyrylmagyndan doly ýatyrylmagyna taýýar diýip Rus diplomat aýtdy. Blahin Moskwanyň Aşgabatyň taýýarlyk derejesine laýyklykda wiza düzgünni liberallaşdyrmagy taýýardygyny nyktady. Türkmenistanyň bu mesele garaýşy entek belli däl. Türkmen tarapy resmi beýanat bermedi. Aleksandr Blahina Orsiýetiň habar gullugyna beren interwýusunda Türkmenistanyň ähli döwletleri bilen wiza rejiminiň bardygyny ýene ýatlatdy. Ýöne bu her bir döwletiň içerkeşi Türkmenistan howpsuzlyk meselelerine uly ähmiýet berýär. Bu nukda nazardan seredeniň de bu biziň döwrümizde möhüm mesele diýip Blahin soňky beýanatynda bellädi. Rus diplomaty Türkmenistanyň wiza meselesine hem howpsuzlyk meselelerine berýän ähmiýeti barada geçen ýylyň sentýabryndan çykyşynda hem durup geçipdi. Bizde da ýurtlary bilen aramyzda diňe Türkmenistan bilen wiza rejimi bar. Ýöne Türkmenistanyň dünýä ýurtlarynyň ählisi bilen arasynda wiza düzgünniň bardygyny aýtmak gerek diýip Blahin 2022-nji ýylyň 10-njy sentýabrynda jurnalistlere beren interwýusynda aýtdy. Şonda Rus ilçisi Türkmenistanyň häkimetleri howpsuzlyk meselelerine uly ähmiýet berýär. Wiza gözegçilik bolsa ýykgynçylykly güýçleriň ilkinji nowatda hem terrorçylaryň öňüne almagy goşmaça mümkinçilik berýär diýipdi. 2011-nji ýyldan beri Orsiýetiň Türkmenistandaky ilçihanasyny ýolbaşçylyk eden Aleksandr Blahin şu aýyň başynda Orsiýetiň Türkmenistandaky adatdandaşary we doly ihtiýarly ilçisi wezipesinden boşadyldy. Bu bildiriş täze ilçi Ivan Valynkiniň bellenmegi baradaky habar bilen bilelikde çap edildi. Orsiýetiň prezidentiniň karary 2023-nji ýylyň 6-njy aprelinde kanuny maglumatlar boýunça resmi internet portalynda neşir edildi. Rus resmiýetiniň Moskwanyň wiza düzgünni ýatyrmagy taýýardygy baradaky sözleri türkmen jemgyýetinde giňden pikir alışma döretdi. Aşgabatly siýasat öwrenji Serdar Aýtakow Rus ilçisiniň Orsiýetiň Türkmenistan bilen wiza rejimini liberallaşdyrmagy taýýardygy baradaky sözleriniň soňky 24 sagatyň dowamında jemgyýetde uly seslenme döredenligine ünsü çekdi. Aleksandr Viktorovich Blahina 10 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanda islen we türkmen häkimetleri bilen resmi hem de ýazylmadyk etiket etasynda aratnaşyk taklamyň ähli aýratynlyklaryny gowy bilýän we iň bolmanda türkmenlere habar berýän tejribeli diplomat. Ol türkmen tarapy bilen razylaşmadan jeňmetçiligiň öňünde sular ýaly sözler bilen çykyş etmezdi diýip Aýtakow aýtdy. Ýatlasak geçmişde Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasynda 10 ýyla golay wagtlap saklanan goşa raýatlyk barada lalaşyk esasynda 10 miňlerçe Türkmenistanyň raýaty Orsiýetiň raýatlygyny alypdy. Türkmen tarapynyň islegi boýunça şertnamanyň ýatyrylmagyny uzak wagtlap ratifikasiýa etmedik Orsiýet ençe meýillap türkmen raýatlaryna pasport bermegini dowam etdirdi. Soňky ýyllarda bolsa Orsiýet türkmen raýatlaryna göçmek statusyny almagy mümkinçilik döretdi. Aşgabatly siýasy bilermen Serdar Aýtakow wizasyz rejim meselesiniň häzir gün tertibine gelmeginiň sebäbini Türkmenistandaky ykdysady we demografik krizis hem häkimetleriň oňa çözgüt tapmagy zerurlygyny göz getirmegi bilen bagly bolup bilerdi ýer. Ýyla sanynyň azlygy problemamyz bar. Ýurtda galanlara hakykatdan hem iş ýok. Indi bu ýerde girdejili bir zadyň önümçiligini guramak we halky ýysa güýmemek gaty möhümdir. Şol sebäpli ykdysadyety täzeden hereketlendirip bilmeýärler. Dogrusy, sebäpdiň şunda däl. Goşa kur siýasaty we şoňa meňdeş beýlik problemalar hem bar. Ýöne şol bir mesele ýylat köpçüligini iş bilen üpçün etmek üçin etasanam ow huzurundan girdejili önümçilik gerek. Paxta özüni tüketdi we tewekkülçilikli ikinçilige öwrüldi. Suw ýok. Şonuň üçin ýagdaýy çözüp biljek, ýaşaýyş derejesini ýokurlandyrjak we ýurtda halky saklap biljek gysagly bir çykylgany oýlap tapmaly diýip bilermen aýdýar. Siýasat öwrenji wiza rejiminiň Orsiýet şehrinde Türkiýe ýaly beýleki ýurtlar bilen hem liberallaşmagynyň türkmen jemgyýeti tarapyndan gowy garşylanjakdygyny çak edýär. Studentler we olaryň enatalary bu karardan peýdalanjak ilkinji kategoriýaga girýär.
beylik topary telekiçiler we is üçün tiýahy edýänler. Seýlede iň esasyny Türkmenistanda we Russiýada ýaşaýan garyndaşlaryny we dostlaryny ýa-da ölenleriň mazarlaryna ziyaret etmek isleýänler girýär. Şeýlede siyasi bilermeniň pikiriçe Orsiýet bilen wiza rejiminiň ýatyrylmagy ýurtlaryň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin esas bolup biler. Meniň pikirimçe maksat dähmet migrasiýasyny başga bir ýere gönükdirmek däldi. Rus kompaniýalarynyň gelmegi arkaly bu ýerde iş ýerlerini döretmek bolup biler. Owu hojulugyndan başlap senagat, mysal üçin demir ýol transporty, paxtany gaýtadan islemek, gorun ýaly uğurlarda ýygy galaklyk bar. Uglewodorodlaryň gaýtadan islenmegi barada aýdyp kim oturmaly däl. Eger paýhasly çemelleşilse, bu ýerde önümçilik bazasyny döredip, iki tarapy hem peýda getirip bolar. Siýasat gatnaşyklary bolsa, umumy maýyllygyň diňe bir bölegidir. Dip Aşgabatly siýasat öwrenji Serdar Aýtakow Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Geçen ýylda Türkmenistan bilen Orsiýatyň arasyndaky gatnaşyklar artdy, özara saparlar ýygjamlaşdy we sowdanyň muktary artdy. Ukrainadaky siýasat agresiýasy sebäpli Orsiýada garşy halkara sanksiýalarynyň girdilmeginiň fonunda Türkmenistan Orsiýatyň bazarlaryna owo hojalygy önümleriniň eksportynyň muktaryny artdyrdy. Rus ilçesiniň Moskwanyň Türkmenistan bilen wiza düzgünni ýatyrmak baradaky çykyşy türkmen raýatlarynyň Türkiýeye gitmek mümkinçiliginiň çäklendirilen wagtyna gabat geldi. Türkiýe geçen ýylyň sentýabrynda wiza rejimini girdipdi. Bilermenler türkmen raýatlarynyň Orsiýada köplenç bilim almak üçin baranlygyny, Türkiýeye gidenleriň bolsa esasanam iş gözleýän adamlardygyny belleýärler.